Kitap nomer 33. Ýigrençlilik häsiýetini taşlamak we kynçylykdan baş alyp çykmak. Awtor Braýan Treýsi. Öz stoluňyzy taýýarlaň. Muny aýtmak bilen awtor öz maksadyna ýetmek üçin kynçylyklardan baş alyp çykmagyň ýollaryny düşünürjek bolýar. Käbir adamlara syňetseňiz öňüne maksat goýýan we maksatsız adamlara duş gelýär. Şonuň üçin hem eliňizde kagaz alyp belläň. Durmuşda haýsy maksat bilen ýaşaýaňyz, her etjek maksadyňyzy belläp, ony ýetirildi-mi ýa-da ýetirilmedimi? Maksada ýetmeň ýedi ýoly. Для постановки и достижения целей. Gelecekde näme bilen meşgul bolmaly, onu kesgitlen. Şonuň üçin tejribeli işlerden, ýagny giren iş ýeriňiziň müdirinden soraň. Özüňizde näme hil iş garaşýar, siz näme bilen meşgul bolmaly? Это прекрасное выполнение работы, которая никому не нужна. İkinci, öz pikiriňizi belläp alyň, ýagny bellik depterçäňiz bolsun. Haçanna pikirler kagaza ýazylsa, ýerine ýetirjek bolup synaşýarsyňyz. Emma ýadymda saklaryn diýseňiz, wagtynda ýerine ýetirilmez. Soňra ederin diýip goýarsyňyz. Şonuň üçin bellän kagazyňyza 10 saniýe ýerine ýetirip biljek işiňizi, ýagny maksadyňyzy belläň. Meselem, men rus diline gurlaýaryn. Üçüncü, öňde goýan maksadyňyzy ýerine ýetirip biljek wagtyňyzy hem kesgitlen. Eger de wagt bolmasa, öňde goýan maksadyňyz şäklenip biliner. Dördüncü, öňde goýan maksadyňyz üçin gerekli resminamалary taýýarlaň. Plan düzüň. Täze pikirler geler. Beşinci, gerekli resminamалary plan şekilini düzüň. İlki bilen haýsy ýerine ýetirmeli we soňra haýsysyny ýetirmeli çözüň. Başaranyňyza bagly. Arzuňyzy ýetmek üçin has hem ýeňil bolar. Şoňa barýan ýol bölünen bolsa, hersi uly däl bolmaly işlerdir. Altıncı, wagt ýetirmän ýerine ýetirmäne başlaň. Öz planyňyz üçin taýýarlan resminamalaryňyzy. Yedinci, öz öňde goýan maksadyňyzy ýetmäne az wagt alýar. Ýagny arzuňyz, maksadyňyz amala aşyp barýar diýip düşünüň. Meselem, daşary dillerini öwrenip başlaň, müşteriler bilen aragatnaşykda boluň, sport bilen meşgullanyň. Iň esasy zat günüňizi boş geçirmäň. İkinci bölüm. Her gün iş planıňyzy wagtyna düzüp goýmak. Öz planıňyzy akşamlyk ýagny ertir üçin planıňyzy akşamlyk düzüň we onuň üçin 10-20 minut aýryň. Her telekeçiniň öz günlük wagty sagaty hem ýazylýandyr. Egerde plan ýer düzülse, ertirki günüň wagtyny tygyşytlap, hatda ýerine ýetirmedik işleri hem oňa goşup bilersiňiz. Gerekli resminamalary düzmegiň ýoly. İlki bilen iň esasy planyňyz näme? Onu ýazyň. Soňra bir aýlyk planyňyzy ýazyň we hepdelik planyňy ýazyň. Haýsyny ýerine ýetiren bolsaňyz, onuň üstüni syzyp innika geçiň. Her gün siz punkudy ýerine ýetirseňiz, üstüni syzyň. Kalendar boýunça, mysal üçin ylga uýodyny ylgaýan bolsaňyz ýa-da duşda bolsaňyz, her söwdegäriň özüniň bloknoty bolmaly. Oňa her etmeli işleri bellemeli we edip ýetişmedik işlerini bellemeli. Siz maksada ýetmek üçin okunly bolmaly. Özüňizde bolan syýlaňyz anamyňyz artar. Повысится ваша самооценка и уважение к себе. Üçüncü bölüm. Hemme ýerine ýetirmeli işiň 80-120 götürümni düzgünni üýtüdüň. Bu diýmek, egerde siziň düzen planyňyz ilki bilen 80 götürüm peýda boljagyny goýmalydyr. Käbir ýagdaýlarda ilki bilen aňsadyndan ýa-da iň azyndan başlajak bolýarlar we uzak gün galan kynçylygyň üstünde işleýärler we iş netijeleri hiç ýyl görünmeýär. Uşak işlere wagt ýetirmäň. Beýle bolsa, olmadam aside enlik bolup galar. Iň esasy bellemeli zadyňyz kä wagt gelýän çylşyrymly işlerden baş alyp çykmagyňyzdyr. Выполнения могут быть колоссальными.
4. bölüm. Neticeler hakkında pikirlerin. Siz öňüňize goýjak meseleňiziň üstünde işlemek möhümdir we bilmelidir. Muňa garamazdan düşünüp hereket etmek maksada okunly yapışmana kömek eder. Beýle ýagdaýda pikir edýän adamlar özleri üçin durly kynçylyklara taýin bolýarlar. Geljek hakda gowy pikirde bolýarlar. Olar öz bilimleri we girdejelerini dynjalmak üçin köp sanly adamlar ýaly sarp edýärler. 5. bölümü. Hemişe ABVGD planını ulanyň. Öňüňize goýan şu günkü mailnamaňyza seredin. Ondan sonra her etçek işiňiziň gawadyna gerekli harflary goýun. A. Iň esasy ýerine ýetirmeli işleriňiz. Mysal üçin, müdiriňiziň ýerine ýetirmeli işleriňizi aýtmalymy ýa-da zerur bolan müşteri bilen duşmalymy? Şunuň ýaly işler köp bolsa, harpyň ýanyna san belgi goýun. B. Hökman ýerine ýetirmeli işler. Mysal üçin, müşteriň hatyna jogap bermelimi ýa-da gyssaly iş üçin jaň etmelimi? Hiç kaçan A harpa dynman, B harpa geçmäň. We, eger de etsek gowy bolardy. Mysal üçin dostuňa jaň etmek ýa-da işleşleriň bilen bir şaşka kofe içmek. G. İşi başga birine bermeli. D. Öz mailnamaňyzdan aýyrmaly. Özüniň güýjüni ýitiren meseleler. Mysal üçin, siz süýt almaly bolsaňyz, ony ayalyňyz alan bolsa, iň esasy A1dan çykmak we güni mailnama görä başlamak. 6. bölüm. Iň esasy kategoriýalaryň netijeleriniň esasy ýoly. 1. bilen işiňizde kategoriýa boýunça bölüň. Meselem, eger de siz sekretar kreativ bolsaňyz, 1. kompýuter sowatly bolmaly, 2. görüşmeli watyň, 3. müşterilere hyzmat etmek. We soňra bu kategoriýalara baha beriň. Şonda özüňiziň kategoriýalar boýunça okuýuňyzy bilersiňiz. Eger de 6 kategoriýany bilip 7-njiňi bilmeseňiz, onuň üstünde işläň. Bunun dowamlılıgyna kömek etjek işler bilen meşgul bolun. Sekretar, kompýuter işläp bilmese, onuň öz sekretar hünerini bilmeýänligi üçin oňa kres oýar. Şonuň üçinem siz hiç gaçan ruhdan düşmäň, kitap okaň, öz uruňyz boýunça günne 1 sagat ýa-da okuw kursuny geçiň we internet kanallaryna ýazylmany unutmaň. 7. bölüm. Bir işe başlamadan öň onuň üstüne bir taýýarlanyň. İşe başlamadan öň hökman işlejek ýeriňiziň arasynda bolmalydyr we hemme gerekli predmetler eliňiziň aşagynda bolmalydyr. Şunuň ýaly bolsa, siz ofisde iş saady gözlemeli bolmarsyňyz. İş ýeriňiz nähili tertipli bolsa, şoňa da siziň işiňize bolan söýgüňiz artar. 8. Özüňiziň talantyňyzy okuýuňyz bilen we bulanyň. Özüňiziň talantyňyzy we başarýaňyzy barlaň, analiz ediň. Haýsy işde üstünlük getirer? Meselem, eger de siz surat çekmäň halaýaňyzmy we başarýaňyzmy, ony birinji orna geçiriň. Onuň üçin özüňiziň bar güýjüňizi berip, ol iş ýerine ýetirmelisiňiz. Siz hemme zada üstün bolup bilmelisiňiz. Emma, ýeke hünärli ustady bolarsyňyz, başarýaňyz okuýuňyzy yetip bilmejek zatlaryňyzy weli taşlaň. 9. bölüm. Saklap biljek sebäplerinizi ýagdaýlaryňyzy takyklaň. Siz maksadyňyza ýetmek üçin näme saklaýar, näme böwet bolýar, pikirleriň. Tapdyňyzmy? Eger tapan bolsaňyz ony hökman arasalan, aýdyňyza sebäp goýmaň. Adamlar hem bu sebäpler bölünip bilinler. Bazar ykdysadyetinde kömekçi pul ýetmeçiligi, garşydaşlaryň tapylmagy, erwet işgärler bolup bilinler. Ýagny bu diýmek çözgüt herhili ýagdaýda bolup biler. 80 bitin %20 göterim diýmek hem bu sebäpler ýagny maksadyňyza ýetmek üçin piýasel berip berjek zatlaryň 80 göterimli ölçüsinde bolup 20 göterim bolsa daşky sebäplerdir. Maşgala durmuşken muňa girip biler. Eger de maşgalaňyz bu üstünlüği ýetmeli ýoluňyzdan uzak wagt ýitirmän düzediň we taýýarlykly boluň. 10. bölüm. Herekete başlamak üçin öz hereketiňiz, özüňize gerekdiňizi bilin. Adamlaryň iki göterimden gowragy başga adamlaryň kömeksiz ýeke işleme ukuypdurlar. İlki bilen ýeke özüňiz hereket edip başlaň. A başga birleriniň başlamadan öň elmydama özüňiziň talabyňyz köp bolsun. Meselem, edýän işiňiz şalt ýerine ýetiriň ýa-da ylgaýan bolsaňyz azajyk öňküden uzawragy ylgaň. Eger de siz öňküňizden has ýokary össeňiz,
siz özüňize gowy baha berip başlarsyňyz. Kim öz pikir boýunça bir gün öňde barýan bolsa, olaryň işleri şart we has öňde barar. 11-nji bölüm. Özüňizde bar bolan içki we daşky güýjüňizi maksimum ýagdaýda ulanyň. 8-9 saat işlemek. Bu iş ösüşiniň hayallamagydyr. Agynyň dowamlylygyna şeýle wagtlar bar. İşiňizi bir kemsiz ýadawsyz ýerine ýetirip bolýar. Şol wagt hem iň kyn, iň esasy meseleleriňizi düşediň. Ýadaw ýagdaýyňyzy ukudan közenýän bolsaňyz, ýarym saat öňküden köpräk uklamaga synanşyň. Dynç almaly wagty aýryň. Ýagny adamlaryň köpsi elmudama dynç alyşdan soň netijeli, önürjülükli işleýärler. Şeýle de dynç alyş wagtlaryny otpuskada bolsaňyz, bir ýerlere dynç almana gidin. Güýjüňiz, kuwatyňyz artar. 12-nji bölüm. Öz aýran wagtyňyzy döredüzlükli ýapyşyň. Bu ýerde ýene siz öz wagtyňyzy planlap, gaýsy wagtda näme ýerine ýetirmeli, onu bilmelisiňiz. Meselem, egerde siz öň serialy 2 saat görýän bolsaňyz, 1 saat alardyň. Aýran 1 saatyňyzy kitap okan. Şeýlelikde boş wagtyňyz näme gidýän bolsa, onu aýranda peýdaly netijeli işe ulanyň. Ýa-da siz golf oýunyny hepdede 4 gezek oýnaýan bolsaňyz we siz maşgala durmuşyňyzda çağaňyz bolsa, hökman onuň üçin wagt aýryň. Ýagny golf oýunynyň 4 gezek däl 2 gezek oýnamak üçin wagt aýryň.